barına. Benne sen Allah'a eylegil tagat, bille kuvat tenne canın barına. Günne 5 vaat turup eylegil täret, üstüňizde giň jahanyň barına. Öňde gadarlar bir jaý teňi, tejawüz eylemedi, şiiri peleňi. Lahat dip at birler, içi garanky, wehmetmezmin bul mekanyň baryna. Aşky hak bolmasa, jiger dilinmez. Towasyz tenlerden ýazyk gülünmez. Bu eýýamda ýağışı gadry bilinmez. Jahan içre köp ýamanyň baryna. Mäswa bol, maksadyna ýetersen, gark bolarsen, iki gämi tutarsen, güzörüň üstüne gapyl ýatarsen, beýlät gül kerwanyň baryna. Men diýen erler geçti jahannan, sen hem wehmeýlegil bu şirin jannan. Ananmasan habar algıl meydannan, tamam köne harabanyň baryna. Dünýä duzawna kimler tutulmaz, çün jowhary haridar satylmaz. Deňiz derýa geçip gaçan gutulmaz, bu gara yer ajdarhanyň baryna. Dünýä bir sagatdyr, akyllar gelmez. Gapyllar dünýäniň öterin bilmez. Hakdan gaýry hayatlardan bir galmaz. Bu ýalançy beýwefanyň baryna. Kast eýleyip, kaza ok atylly, gorkup 100 ýyl gaçdy, ahir tutully, Ezrail rahşyndan kimler gutully, bu gara yer ajdarhanyň baryna. Nepesdir, ýağışlar, sözün almadym, ähli danış bilen hemra bolmadym, Allah'nyň buyrugyn ber jaý kılmadym, köňül atly sergazdanyň baryna. Zamanydyr. Aýdyň ağır namysyz ýigide, bugün onuň zamanydyr. Ýygysyn Karun kibi mallar, hazyna boş döwranydyr. Ah, neýläýin bagtym gara, yürek bagrym bolly para, arzymaýdyň söwer ýara, bu derdiniň dermanydyr. Çaşdy gyzykly bazarym, artdy gün-günden adarym, kesmez bolly şul nadarym, alnyny dağ dumanydyr. Ýalňy ýeterden roýuny görüp, gelip men hyýbadan ýörüp, çöl içinden bedew sürüp, gellim hakyň fermanydyr. Magtym uly, derdiň aýan, bar najap kıllyň beýan, diliň ýygsen bardyr ziyan, akyl onuň haýranydyr. Owazym, ey pelek, nadan pelek, dinle meniň owazym, dünýäwi weýran pelek, eşdermisin bu sazym? Hyýal bir iş bitirmez, golu nerse getirmez, her bir aşyk götermez, agyrdyr ışkyn arym.
Şeýle zaman gardaşlar, ağardy sakal başlar, asmanyna uçan kuşlar, köllerde guwa gadym. Bu dünýä bir bazardyr, kimse görmäge zardyr, saýýat golunna hardyr, menim gözel şabazym. Yördüm ykbal ugrunna, sepil dünýe barynna, tiru keman ornunna, dillen çykan elfazym. Dünýäniň şiiri kerkdir, şalary mesken erkdir, tuttuk binayım berkdir, ajaýypdyr afzalym. Jahan ýanýar ışgym, ummana döner eşkim, tylla tagtym hem köşküm, ollur ki serferazym. Älem roýy günnedir, dünýä derdi mennedir, behişt içre bennidir, ol gözel dilnawazym. Göwün bir hyýal almyş, hyýal içre uyalmyş, jahana pida bolmuş, yerden çykyp firdewsim. Bir arzym suhanadyr, dert ayan lukmanadyr, arlar perwanadyr, zaban içre asalym. Men köýen bagty gara, ışk kölünne biçäre, gowşursa gözel ýara, budur haqa terhosym. Baştan syýlasa Huda, külli älem bor pida, men bir gardaşdan juda, bilgey sen imtiyazym. Şeýle bolly zamanlar, şehit bolly köp janlar, keniz bolsun cenanlar, budur ýara niyazym. Mağtym guly ilinne, bilbil saýrar gülünne, il ulusun dilinne, menim miskin hadisim. Bela bolly. Biziň mertler wepat kılıp, pelek başa bela bolly. Zürýadyn pederden alıp, pelek başa bela bolly. Ot bolly bu yalan jahan, ne hyýaly köňül güman, goýmady birini aman, pelek başa bela bolly. Karuny pällen ayırdy, Nuhy bak sallan ayırdy, bilbili güllen ayırdy, pelek başa bela bolly. Ajal amanat kastynna, magtym guly paýastynna, bu yalan jahan üstünne, pelek başa bela bolly. Duman gitmez. Beyik dağlaryň başyndan, kışı ýazy duman gitmez. Synag bolmaz är daşyndan, ne paýdys gılgyn aýtmaz. Biri göçer, biri gonsa, haram eýler, il gonsa, aşyk gözünne ot yansa, haka yalvarıp dad etmez.
Bu panida terhosum var. İki didemdir intizar. Mert yigit bolsa haryzar. Ömür tutun yollaş gaýtmaz. Pelek tutsa adam demin, Lukman tapmaz onun emin. Alan canın qara zemin, qaydyp xaridara satmaz. Mert yigit sığmaz donuna, üflasy tartar ýanyna. Namartlar öz juvanyna, pikir kılmaň, ärlik etmez. Dilim uzyn, galym derde, ne akyl hoş gally serde. Howa tyry bolan yerde, yürek edip namart yatmaz. Mağtym guly, jebir gören, jebir bilen ırak ýören. Yaradana sözün beren, ölüýünçe onu unutmaz. Mert biläni çyn erlerde galmaz arman, döwüş kılsa mert biläni. Hicran batym qılly weýran, ilim bilen ýurt biläni. Pelek nowça güller ýolar, bilbilin qararyn alar. Gaýa zarlap, şonno galar, akmasa sil, kert biläni. Ajal öňünden gutarmaz, hemra diýip är götermez. Peleňe diýan getirmez, 100 000 şagal gurt biläni. Pelek başım qılly benni, yumrully ykbalym benni. Işkym sönni, bagtym synni, magtym guly dert biläni. Aýyň ýaşysyn. 24 saat 12 ayda Remezan diýerler aýyň ýaşysyn. Pena döwranyna, ýeriň ýüzüne Şamy şerif diýerler jaýyň ýaşysyn. Ya yaradan qadir, gudratyň kändir. Ol gudrat işlere akyl hayrandyr. Pikir yetmez, ya Rab, niçik pynhandyr. Zulmat içre goýduň, suwuň ýagşysyn. Garga kuş yaraşmaz, beyik bağlarda. Gül üstünne bilbil sayrar çağlarda. Yerin arkasynda, gençli dağlarda. Ajdarha eýeler, zawuň ýagşysyn. Üýnüň ýetse, arzyň aýtsaň subhana. Akyl hayran bolar, beýle diwana. Yürekde dert bolup, deger hem jana. Şagal ýaryp gider, awuň ýagşysyn. Işk meni ýanyrdy, janym keseller. Dert başdan aşadyr, işim osollar. Bu gadymdan bolup gelen meseller, kirpi ýolar gider, gawun ýagşysyn. Munus bolar, dilin bilseň wagşynyň. Hakyn nähak eýlemegin goňşynyň.
Aklyň bolsa awryly kişiniň yamanyn örtügän ýaýyň ýagşysyn. Magtym guly bu döwrana zamana ýagşyny ýygladyp duşyr ýamana. Gardaşlary ýüzüp kimin janana rowa görmediler jaýyň ýagşysyn. Joşuyanlar. Wagt olar ki bir ýel düşer serme, hyýal hüjüm eýler, joşuyanlar. Yüregim joş berse, aklym jem bolar, pikir basar, gaýgy huşuyanlar. Seher wagty derwiş nalşa gelse, bilinden ýupalyp boýnuna salsa, Tanrı söýen benne beddowa kılsa, pelegi titreter, arşy ýandyrar. Akma ödün, akıl bilen deňeýler. Bir iş tutur, soňrasyndan aň eýler. Zihinin käýdir, aklyň teň eýler. Diýdiň eýlemez, naşy ýandyrar. Hak söýüpdir, aly deýin welisin. Gadym settir, izzat etmek ulusun. 72 millet, gömer ölüsün. Sev paraz milleti, läşi ýandyrar. Magtym uly, hakdan piyala çekse, piyala joş verip, hyýala çekse, aşıklar bağrından bir nala çekse, dağı elendirer, daşy ýandyrar. Jem bolup çalynlykça jahan çyrçygy artar. Haçan köňül karar tapar jem bolup. Ahiret işin gör, mundan baş gutar. Dünýäni kim tutdy? Ötür güm bolup. Dırnak bilen dağlar dilen beni can. Suwa yele hökmü geçen Süleyman. Hani ol isgenler, Rüstem Pelwan. Sen dünýäni tutajaksan kim bolup? Bu nurwatly döwranyna dat günüň, eglenji ýok, bökdenji ýok bat günüň, oglunlykda, yigitlikde şat günüň, garrylykda gaýdyp basargam bolup. Mälim işdir, gaýdajakdyr gelenler, barar ýeriň işin gördü bilenler, gaýgysyz ýatanlar, gapyl bolanlar, wa hasrata boş gitdiler, kim bolup. Tapa bilsen hakykatyň merdini, çeşmine totuya, kılgıl gerdini, guldum dey günähiň tereň derdini, çyn toba gurdur, oňa em bolup. Owwal ödüň, ihlasyny düzlegin, her köşeden ýaz okun gezlegin, billigiňçe mydam ýagşy sözlegin, ýagşy söz tapmasaň, otur sen bolup. Magtym guly, Allah adyn zikreyle, yamana sabr eyle, ýagşa şükür eyle. Görüstany gördü, otur pikir eyle. Men diýen ärler ýatyr kum bolup.
söz manisyny bilmeginçe. Akıl söze güler nadan, söz manisyny bilmeginçe. Dağ başynda durar duman, hadardan gelmeginçe. Aklı bolan şerab içmel, ýagşy iýlen adam göçmel, yaradan ýadygyny geçmel, Gurhan ýüze sylmagyňça. Arif akıl sözün sözler, namart pisat daşyn gözler, çöle çıkıp maya boldular, torum göze iýilmeýinçe. Dağ başından gary gitmez, namart iýilin yumşun etmez, er ýigidin göwni ötmez, seçip janan almagyňça. Goja ýigit paslyn çağlar, bihuda jigerin dağlar, er ýigitler daýym ağlar, merde hemra bolmagyňça. Ömür sali laya batar, gün ve günden derdi artar. Ağırlı ýigit kine tutar, ağrın jaya salmagyňça. Bu jahanna baky alma, pelek bize hemra bolmaz. Yaş balanyň gadry bolmaz, bir dem oýnap gülmeginçe. Gözele il hırıdardır, yadany perwerdigardır. Merdan ýigit bikarardır, yar goýnuna dolmagyňça. Gözler nice yaman görür, diller yaman, ýagşy soğurur. Ol sayyatlar dağa yürüyür, te gocolup kalmagyňça. İsmim düştü iýlen ile, nağş ederler dillen dile. Mağtym uly gongul gülü hazan urup solmagyňça. Döwran tapylmaz. Dogama duş gelen gögerer güllek. Gülüň mevsimidek döwran tapylmaz. Gahrymyň ataşy köýdürer küllek. Kül ornundan gaýdyp bostan tapylmaz. Köňül musapirdir, jeset ýurtdadyr. Janym joşgunnadyr, ýürek dertdedir. Küýüm kämilledir, gözüm mertdedir. Şun şertämden hiç bir merdan tapylmaz. Köňül goýgul gözel Allah köýüne. Meşgul bolup yatmamaly oýuna. Adamzat mehmandyr dünýä öýüne. Bir gün öý üçin mehman tapylmaz. Gaflat içre gapil yatma, turawer. Her ne berseň öz elinle berewer. Dirilikde ölüm işin görewer. Bir gün jeset içre bu can tapylmaz. Köňül awlaýyn diýip ugrasam her ýan, dawadyr, döwüşdir, käýiş tapar jan. Aýdylmaz nesihat, okulmaz Gurhan, jana ýakar edip erkan tapylmaz. Derýähe dogam köp, nalyşym bihet.
Täleyim zebundur, tenim bi kuwwat. Gaçganym köplükdir, istegim halwat. Maňa hiç bir jaý pynhan tapylmaz. Magtym guly, jan takdira ten berdi. Her kim özün saklay bilse iş gördü. Hay, ne yaman zatdyr, aňlamaz derdi. Jahillik derdine derman tapylmaz. Ar bile. Dırnağı demirden talança dünýä. İşin yoktur, namus bile. Ar bile. Jebri jepasy köp, yalança dünýä. Goýmaz sen gelmäge, ýary ýar bile. Muhabbet öwjünden ýar bir gellise, matlabyny istäp menden allise. Bir gün durdum, bir giýje hem gallise, gadam goýam ayak ýerine ser bile. Össükçe öwjartdyr dünýäniň yeli, kast etse gurdur derýaýyň ýyly. Bir günne esredip mest eder pili, bir günne nisteyler peşe per bile. Zeminiň üstüne dağlar çökersen, tomaşagar bolup kese çıkarsan, her nesnäni bir vesile yakarsan, jülgäni gün bile, dagy gar bile. Del murup da desse, gulok tutmaz sen, yığlap, yaş dökene, rehim etmezsen, can matağın alsan, gaydıp satmaz sen, yine dönüp almak olmaz zer bile. Leyli için ne cevrettin Mecnun'a, zalim insap eyle, bu ne hak huna. Günne kırkat edep berdin Karun'a, İsa madar verdin yeke har bile. Mağtım ulu aydar, işin talandır. Bunu avat şoklardan geçip gelenler, ıtıvarın yoktur, sözüm yalanlar. Dost goýmadın, yegsan ettin yer bile. Ay günümüz batmağa. 60 ýaşly, 70 ýylky sopular az galypdyr. Ay günümüz batmağa. Çöl derede tadı görmän tilkiler hyýal eder yatan şiir atmağa. Gargaýdyr, yoktur mennek şabaza. Mün garga ýygylsa degmez bir baza. Güne gargyş eden sar kelpede dem çekedir ajdar hany yutmağa. Ağsak keyik yüz torsuga tutturmaz, şiir beçesi toğsun tilke attırmaz. Ölü yılan yüz kelpede yutturmaz, han aklın bu işlere yetmäge. 70 ýaşap ýad etmezler towany, horram bilen oýnadyrlar gawhany. Kapırlar kast edip yıksa käbäni, münkur barar ağacını satmağa. Görün bu eyyami, bakıyın gerdişi, pakira zulmetmek,
bollu berdişi, hak yoluna doğru giden dervişi koymadılar öz haline yatmağa. Yüreğim sabırdan, gider karardan, yaman iştir buğuz olmak ererden. Bir dara gelip men, beyle diyardan, jür olup men, başım alıp gitmeye. Mağtım ulu aydar, bağtım biveçtir, gıyvatım güçlüdür, akvalım keştir, niyetim kävedir, hıyalım haştır, ihlasım var, haş tovabın etmeye. Aman, aman, beylerimiz kılar geňeşi, nadan pelek, aman, aman, başa koyar sen teşvişi, nadan pelek, aman, aman. Döwlet kuşu asman gally, hak sayıladı, nazar sally, ay günler görüp uyolly, nadan pelek, aman, aman. Yağşılar geňeşin tutan, pelegi bakyya atan, zannan içre gapıl yatan, nadan pelek, aman, aman. Ençe cevir kılar bollun, aman adı alar bollun, çok gerdişe salar bollun, nadan pelek, aman, aman. Namartlar yol vars oluptur, zenan bari bars oluptur, ilim günüm hırs oluptur, nadan pelek, aman, aman. Köp çekip men cevri cepan, royun görmemişem sapan, destin tuttum acap turpan, nadan pelek, aman, aman. Mağtım ulu diyer aman, yakın gelli ahir zaman, dağ serinne hicran duman, nadan pelek, aman, aman. Berme pelege. Pelek badı vermiş cümle cihana, menin ıhtiyarım berme pelege. Köngül kuşu uçup gitse her yana, mätäç etme ganat koyuruk yelege. Bir döwlet anancın, käsip käýinjeň, yedi yeser bolsa biri göwünjeň, bay halk ýanrawor, garry öwünjeň, çalıp bolmaz, çal agarsa çelege. Orda başı bolmak äre kıyın bolar, parça giyse gıyız oğlana sayın bolar, dul gözüne garry näden in bolar, yine gözün aylar köre çoluğa. Çepine aylanan çarkı pelektir, adam oğlu gelen bar helaktir, 72 millet bölök bölöktür, bu bölökten koşma özge bölöge. Yol üstüne ölsem yola atsalar, razıymen üstümden basıp ötseler, mağtam ulu deyip
adam tutsalar, gören göz jort atar, eşten kulağa. Düşman gelli, levap boyun o deyle, turun beyler, ol dövüşe baraylayın. Şah Merdan, Murtadanı yad eyle, bolun beyler, şol sevuşe baraylayın. Er yigitler, gadap günü çıkanna, düldül vöküp, asman sahi bakanna, çağlar dolup, gırmalı gana kanna, erdey durup, şol sevuşa baraylayın. Göroğludan şugun alıp tilsimi, Kur'an açıp, gel içeyli kasamı, şugun bolsun İskender'in kısmı, erdey durup, şol sevuşa baraylayın. Şah Merdan gelip gollar bizleri, kırk erenler yola sallısırları, gana boya büssü, başı, gözleri, erdey durup, şol sevuşa baraylayın. Nesip budur, tiz can almak borcundur. Biler olsam, mağşar günü harcındır. Türkmen yigit, Mir Haydar'da harcındır. Erdey durup, şol sevuşa baraylayın. Seydi Aydar, geçtem şoğun canımdan, levap taşın boyap, gızıl ganımdan, namart yigit gitsin, menin yanımdan, erdey durup, şol sevuşa baraylayın. Bu işi benne sen betişe batırlık etme, alnında oyarlar olgun bu işi. Nefse uyma, şeytan rayına gitme, hıcalata uyar, bilgin bu işi. Nefsin aydar, urgun, bu vur hüzürdür. Canın aydar, hay, dur, Tanrı hazırdır. Sen görmesen, ol ha sana nazırdır. Utonun, eğmenin, goygun bu işi. Bir yollu günah var, bir yollu sevap. Arasatta senden isterler cevap. Halala hasap var, harama azap. Şeki yoktur, yada salgın bu işi. Ömrün geçip baran yazdır bir saat. Ne olur bu yazda eylesen tağat. Sova şatlık var, cürme hacalat. Boynuna almağın, gelgin bu işi. Başın göğe, göğsün yele götürme. Köңlüňe gorkuýuny çala getirme. Yürekde yok sözi dile getirme. İhlas kulagyny çalgın bu işi. Musafirsen, mukim gurarsen, bibaka dünyada nice durarsen, munna ne iş etsen, onunla görersen, yaxşıdır, yamandır, olgun bu işi. Şeytan aydar, şirin iştir, ağda koy,
Rahman aydar, nefs umydun üze goy, magtym goly, tur, goluňy köze goy. Eger döde bilseň, kılgın bu işi. Gaply adam, gam astyna yatyp sen, ötdi ömrüň, uşak düşek kär bile. Dünýä mardyr, yassanyp sen, yatyp sen, aýynjalarmy, bile yatan mar bile. İman gadan, insafyny ýutmagyl, göre bile, özüň oda atmagyl, munna bidar geçe bergil, yatmagyl, munça dödüp, yatajaksın gör bile. Her yan gitsen, barar yerin gör bolar, hayır gadan, yatan yerin nur bolar. Ýagşy bolsaň, jaýyň cennet hür bolar. Yaman bolsaň, köýdürerler nar bile. Gözüň yumduň, senden aýrylar malyň. Ölüňsoň tirikler, ne biler halyň. Ýagşy yaman, her näden amalyň. Garşyň alyp durar, mydam bar bile. Asly kapyr, musulmana gatışmaz. Çyn musulman, haramişe tutuşmaz. Menzil kesmez, hiç bir yana yetişmez. Başçı tutup, yola giren kör bile. Ömrüňe allanma, ötene yanma, malyňa guwanma, mülke dayanma. Munna bet işleme, onna utanma, hasap güni, hayrın alıp bar bile. Mağtım uli, doğru sede ten vergil, sogap munnon etmez, tapsan nan vergil. Köňlüň tapan, dost ýolyna jan vergil. İşiň nedir, seni diýmez ýar bile. Bir görüp gitse daşımdan, hem dert olup, içkin sormayın. Ne bilsin bir görüp gitse daşımdan, kamil olup, can guluğun burmayın. Ayda bilmen, öten işi başımdan. Anlay bilmen, ahirim ne, ter demen. Köp wagtlar goşulmadım her demen. Yaradandan 77 rızamen. Ýagşy yaman, her ne gelse başımdan. Ey hırakat bilen bakan bizlere, mecaz bilip mümkür bolmasellere, halal lukma, ýagtylyk bir gözlere, tutkul, ýagyn bilgil, nan aşımdan. Arpanan besser, tapsan damaga, ömür bakasızdır, düşme tamaga, köngül hu der, turar, suya asmana, elissemdir, köwüş, muze, peşimden. Mağtım ulu çekip, düşman niharın, pişem yutmoktur, yaman gaharın. Ötürüp men, yigitliğin baharın, gutulmak yok, garrılığın gışından. Düşen günlerim, 9 ay yatmışam,
enem garnyna. Göz açıp dünýäge düşen günlerim, dört ayakta gezdim enem elinne, 8 aýda hem gülüşen günlerim. Barımda bilmedim ýagşy ýamany, ikiyimde tanadım ata enäni. 3 ýaşymda Taňry berdi zybany, 4 ýaşymda daş atşan günlerim. Beşimi ötürdüm bahar ýaz bilen, 6 ýaşda kowalaşan baz bilen, 7 ýaşda işim bolmaz gaýdy bilen, 8imde dişim düşen günlerim. 9umda berdim Taňry salamy, 10umda boynumda hakyň kelamy, 11imde tuttum döwlet galamy, okuýup magny saçan günlerim. 12imden gittim 13 ýaşyma, 14imde keser urdu başyma, 15imde gyýyzlar girdi düşüme, 16ymda gaýnap çoşan günlerim. 20imde messan gederdim, 20 mäşde ganym okun düzerdim, 30ymda atlar münü bolardym, 35de ters çoşan günlerim. 40ymda goýulyp käsem dolmuşam, 50imde elime tesbih almışam, 60ymda pire mürid olmuşam, Peygamber ýaşyny ýaşan günlerim. 70imde agyr inni diýdime, 80imde guwar inni gözüme, 90ymda huş galmady özüme, akyl huşdan jyda düşen günlerim. 100 ýaşa ýetirmän alarlar janyň, uzadyp goýarlar biçerler donuň, magtym uly hemra bolsun imanyň, jan jesetden aýra düşen günlerim. Batty yaranlar 4400 ýaşan Lukman Hekimiň başı garaguma batty yaranlar, kerpedewle agyr gürdüler üstemiň ajylçylygyndan tutdy yaranlar. Yusup'nyň arzuwy Yakup ýanyna, söýgüsi bagryna, derdi janyna. Kimin gadry bardyr çarhyň ýanyna, Yusup'y gul edip satdy yaranlar. Elime hükmeden İskender Sultan, ajal tedbirine tapmady derman. Tağtyny yel çeken hükmü Süleyman, dünýäde galmady, öttü yaranlar. Üç 313 mursal galmady biri, hani Asif Süleymanyň weziri, hani ol hak Resul, hakyň öz şiiri, gara yer hemmesin yutdy yaranlar. Magtym guly aýdyr, gapil oturmaň, gylça jany uzyn gaýga batyrmaň, yalan çyny hasret bilen ötürmäň,
bir pasyl döwrandyr. Ötdi yaranlar. Gumly çykypdyr. Hak Tagalla, bu ne, niçik ahwallar? Dur diýip içdigim, gumly çykypdyr. Ne yeser bi huda, şum keç ykballar. Halal diýip iýdigim, jimli çykypdyr. Kimse sırrym bilmez, özün öllürse. Pakyr bennelere, Taňry bildirse. İýle şatlyk, şady ýanlyk güllürse. Maňa hemra bolan, gamly çykypdyr. Amuhtamen, örtünmäge, bişmäge. Kişi ýok sözleşip, dert aýdyşmaga. Owu ucundan bardym, öý soraşmaga. Ya lallar, ya ağzı mumly çykypdyr. Menden şikayet eder, elim gerenim. Galbirden şal çykar, sırrym berenim. Pakyr diýip, paşmagyna elim uranım. Deprenenne, döwden demli çykypdyr. Mağtym guly, hasaby ýok görenim. Tama tutup umit elin gerenim. Owasyny ermiş diýip baranım. Etegini el ursam, çykypdyr. Keşdir yaranlar. Namaz hon derguşlar, döwletli baýlar. Peleğin gerdany, keşdir yaranlar. Minnette okulan, namaz yol almaz. Döwlete dayanman, puştur yaranlar. Sakılsa burunlar, sararsa yüzler. Uğrasa doğdoklar, bolmasa sözler. Gögörse dırnaklar, ağlarsa gözler. İmandan özgesi, hiçtir yaranlar. Aslın bir uçkun, demir nefestir. Özüňe bir gözle, işin hevestir. Cesettir menziller, ten bir kapassır. Can bir gözü bağlı, kuştur yaranlar. Gapil olma, dünya gelene törler. Munna hoş wagt bolmaň, bardır beterler. Çekiler kerwanlar, yürüyür hatarlar. Bir aýda üzülmez, göçtür yaranlar. Ajal yakan tutar, bir gün bağırdır. Giden gaýdyp gelmez, uğurdur. Menziller raktır, yükler ağırdır. İrtirak terpenin, giyiştir yaranlar. Kutular sen, hak yolunda can versen. Külle olur, bir gariba don versen. Saye olur, mä taşlara nan versen. Bir ağacı nan vermek, haştır yaranlar. Bu dünya diýgeniň iki barakdyr. Yarısy garadyr, yarısy akdyr.
Bir wize düş gördüm, ertiri ýokdur. Dünýäniň tymsaly düşdür yaranlar. Magtam uly, boyun goýgul bu emre, mala meşgul bolup, galmagyl gümra. 100 ýyllyk tetärik, 5 günlük ömre, akıl eýlen, niçi geçtir yaranlar. Göze mihmanlar. Qara daşdan qaragyly saýlan göz, çöňgeler görejin göze mihmanlar. Gelen aş diýip gelmez, turşup mogul yüz, nana mätäç däldir, söze mihmanlar. Ağırdır hengamlar, uzakdır yollar, soruşdy yigitler, sözleşdi diller. Baharda açılan reňbereň güller, bir pasıl açylar, ýaza mihmanlar. Ne azim hünerler, ne sırlı işler, ne hovalı dağlar, belent ağaçlar. 60 elwan, 70 dürlü iyimişler, ağaçtan ayrılar, güýde mihmanlar. Yigidin bolmasa yaragy, aty, şunu belli bilin, ýokdur gaýraty. Gojallykça gider, süňňiň kuwwaty, yigitliň zory, diýze mihmanlar. Bu dünýä ýüzüňe gülüm gülümdür, pişeti cepadır, cebru zulumdur. Her neçe ýaşasaň, ahyr ölümdür, edip canlar tenni, bize mihmanlar. Hakka ýada salsaň, hakdan gorkuýan, şeytan ara düşer, goýmaz erkine. Guwa juwan, guwanmagul gorkuny, gojalar sen, gorkunyda mihmanlar. Magtym guly aýdar, iller sözümde, ölüm ýadymdadyr, gorku gözümde. Her neçe ýaşasaň, yeriň ýüzünde, adam ogul 5 gün, duýda mihmanlar. Guman görünür. Bu dem ganimetdir, neçün bilmezsen, çıksa dem giyirmegi guman görünür. Bizden burun gelen, göçüpdür taňla, ýoluzok garanky, duman görünür. Akıl olsaň iste, bu ýolla bir pir, rızkyňa kepildir, Allah mukadder, altın kümüş, almaz, yakut iledir, haktan gayrı tamam, ziyan görünür. Allah'ını unutup, aklın yitirme, her nefes äge bol, gaflat getirme, bihuda, bipeyda, ömrün ötürme, dünya bakasızdır, ayan görünür. Hoca, seyit, padşa, sorulmaz nesep, haşır neşir bolsa, alarlar hasap, harama azap bar, şüphäge itap, munna ýagşy, anna, yaman görünür. Magtym uly,
habar allym Gurhandan, eser yoktur o wol giden kerwenden. Taňla ýalňyz ýatmaklyň ol gördün. Gardaş, yılan bilen içşan görünür.